Ranking İslam täze skill'ini tapdy, twerk edýän eken. Ana görýär. Balno temir aylan keçeri. Balno temir ýok. Dusuz görüşüň 5-nji bölüminde bugünkü mehmanymyz Karakumski. Soňky döwür näme bolýar internet? Men bir zada aýdasym gelýär. Oglanlar egerde öz edýän isim Hemde texnokos. Şoň üçin oglanlar we gyzlar kime bu telefon gyzyk gylyp bolsa, arkaýyn biziň täze Kamera arkasyndaky mehmanlarymyz bolsa Nohurov, Natashkin, Sapayev hemde Islam Naharuş resmi diýjek boldum. Ibridov Islam. Islam Naharuş resmi. Bu tananyňyz mı näde gördüň? Wapça gördüňizmi? Doğru gördüň ya. Yok seni bilýän Yok. Gün yüzün aýdyp dur yani. Yok. Da doğrusulagynda. Yok, qyýtga naryaskalarny Naryaskalar görün. YouTube'da bir saparam açyp göremek. Boýnum alýan. Ne konkurentin ýaly görýärmi näme? Şeýrin takypalaryny gördüň ha upaminany. O da hawa. Men YouTube'da açtım. Biz prosmotr üstüne 2000 nakul ketdim oglanlar. Tamam bırak. Näme arada bir kolmada näme diýýär? Islam naharyny taşlap makyaja başlanmasa adyny näme diýip bolardy? Islam make-up edýärmi? O da bolu. Bolýa da. Brat, dat bolşýaly. Bizde mehman başlar, şoň üçin sen bert başla. Burnu gulu adamdan giyme halayan markasy. Awdy götürmeli bilin. Näme? Burnu 50 çüşüne 50. Avdı perkolony. Awdy güldüm abi. Gışda etmeli işleri ýaza goýmaga näme diýilýär? Ne diýilýär? Maýa goýum. Maýa. Yo, maýa goýum, tipa maýa aýyna goýum. Her gün akşam kuchnyada konsert berýän meşhur türk aýdymçy kim? Tarkan ýemol görüni. Näme? Tarkan. Näme? Tarkan näde? Tarakan. Dermançyan ýaşlara näme diýilýär? Näme diýilýär? Dermantin. Tin. Dermantin. Teenager. Yes. Oh yeah. Demem screenshot ýa akylly boldy. Milyonlarca dolar bolan biznesmen adama näme diýilýär? Elon Musk. Näme diýilýär? Bilmedim. Berdi Begmen. Ya milyon dolar badır ödyan. No family nädo right now big mate former. Pampers bilen iPhone'un meýdeş taraby näme? XM detskalat. Oy, evet. XM öl geçiren o. XM detskal evet Allah. Hermes, Gucci, Dolce Gabbana ýaly dünýä belli markalary özünde jemlän marka kim? Tipa mesela bir ýerde satylýan. Kim? Degen Sport. Ya barda garaşym diýdim. Bir gezekde hemmesini azanyp tursara. Sowatja nähili un goýulýar. Aun. Tarhun. Şoňa hawslyk bermeleki. Kafeden çykan tora näme diýilýär? Kafeden çykan toru? Näme? Doktor. Ha, tip iyi içip doyup. Men doktor diýip otyrar. Benim doktor diýip Goýun, geçi, sygyr ýaly haýwanlaryň üstünden suw guysaň näme bolýar? İl opşy suwa taşlasaň deňizde tapady. Çiğmal. Men son koýdak bilýär şolara gullur bilmedi kim mad bilýär? Ahmet Gulmany. Täze. Deňama. Baragunda. Halajenik boş mu diýip soran Ahmede dosty näme diýip jogap beripdir.
Ana teyze deydiniz Ahmet geldi. Halacenik boş mu deyip Ahmet soruyor da olsa bana burada diye. Havo. Ne mi diye? Yok Beko. Boş mu? Boş marka var ha. Beko. Almadım mı? Qimmat paroda buçuk bolana o dostumdan hem değil ya. Men geçtim. Böyle kıdır buçuk var mı? Ben hep böyle sanırım diye. Karakumski maşini bilen qovurduk iyenni. Näme üçin Karakumski diňe etlerini ýe? Yağı yanan mı? Ha? Yağı yan tırsan şunu. Yo, yağı maşini ýe. Ben şu beğenirim men ki sanatda duruyor. Iyen ok diýe ýöne. Bilemok. Ya prosta texnoforum şu poğit kararken. Men yine bunu da çağırdım. Time screenshotcan. Böyle. 2 barmak bilen edilýän zada näme diýilýär? Evet. Benim oğlanlar mı gider? Evet, kusuva böyle. O da kovarken Kovşayıp böyle. Bilmedim. Ya. Screenshot diýilýär. Şu var mı oğlum? iPhone yok da. Futbol oynayan üçün. Sen kimin fanattını? Barcelona. Barcelona mı? Böyle anla. Karşıdaşın sorunu. Real Madrid'in yaş oyuncu kim? Asensio. Почему? Logişin cevap verdin öyle. Ben vapça tanımak değil mi? Mbappe. Mbappe. Ne datti porolo yürütücü. Böyle. Bu ne Madrid'de? Victorina'dan sonra duruyor. Nerede katı duysuzluk gel ya ha. O kadar. Şu duysuzluğuna var katı ne medyan şu. Ne adın iyi var lan? Gittiğince adın var para. O timinle bol mu olsam şu da. Yani özü görüş olmanın kalite. Yo. Öde görüş kim? Ha, Carlos. Reklama. Ökte maşin sürüyen Şahira näme diýilýär? Şahira. Ya da şey diýin, ökte maşin sürüyen Şahirimiz kim? Kim? Kerim Ralli. Ya Kerim Hal kelle de gelle olin. Haysi el tipancak gol ya. Opa. Belki kıvama o yüzden şu. Benim şu bir xişam etdi. Haysi. Kafil. Kovvalar. Gülaymen tarkunu güllü ben. Ay muňa seni güldürýärmi kanan gulab. Ay böyle. En gaty gidýän haýwan. Yaran. Gepard. Geç kaplan. Ay, logически pikirlenme o dostu da bula. Ay deýinmi? Öks kelle. Sanat ısırcı bir porkolu hala. Zato yağı değil. Zato ya deýin. Haysi at turşu volya. At? At prem adam ada. Haysi? Limonat. Ay yok. Ay yok bunlardan öğrenmem daha. Näme de bada şoňalyk bunlar da bada. Değerli sakladı nokta. İki tane matematik näme üçin uruşupdyr? Sneakers bilmenler. Bir zady bölüp bilmenler. Bölüp mi bölüp? Yo sneakers yani bölmek değil o. Beni eke getirip koy. İkilisini alalım. O yok da vatlama. Ben yaşım ulan tenkiden. Sen altına kadar çağırsan. Bu soru var ayağlar. Bu futbolistin paklanıkları patpişik görenler ömünden aydı yani kul ederler komentar eder. Asla Coca-Cola içmeyen futbolist kim? Cristiano mi? Lionel Pepsi. Sağ ol, vuruşu. Yo men şu gece kayıtlar. Para ha gol alcırak başladım da. Ullokan moncuğa näme diýilýär? Göz boncuk. Yo. Näme diýilýär? Mon. İkiçisine moncuk, ulsuna da mon. Yente bu saka intelektual humor var. Löt yani tipa ay. Yok var.
Ya bir de oturuyorum lan. Moon. Ha yo mun. Ayakları hem de eller olmadı kısağır nirde bolup biler. Mes kantorda niyde ortalı. Niyde. Oy qaydan yarında. Nirde mi diyorlar kadıydı? Ne mavi ne? Ne el ayak yok bolsa. Koyup nirde koyup qaysa da tayda var orada. Ya da sen bir yerde koyup qaydansın ha. Mon çıkılan mon normal. Hani koyuyor ya da koyup kaydılan. Sığır mı? Ay ki gallar bol bolla. Bulam yana nemeden gelen, patbişiklemeden gelen. O bana rahat. Yine mesela deydim sen göm ya. Yo. Ya barsa deydim. Birini değil ya onu. Hel gömdüğünde kalacak mıydı? Yo erve saat der onu. Onu öğren ya. Zavtrakda balli oturan Hacı Yazmamed. Şol bir portret. Şu portreti tayinlan suratkeş. Portrede näme deyip atlandırıptır. Näme deyip atlandır? Ballı Hacı. Second. Gülmedim. Yok. Böyle yine biri. Bir oğlanın yanında. İkrati. Davay. Showman klibi dedi. Bro, showman ki. Nasıl geldi? Gulatın. İkrati. Şorna Blespresi. Bir oğlanın yanından ayrılma. Nira gitse yanına bolyan gıyda näme at takıp bolýar. Näme attık bunu? Kleyli. Leyli. Kleyli. Düşündüm bari. Bana tarhun orada. İngo tarhuna gülün oğo. Duvar aynen başın değil. Leylatların gelişine verin. Leylatlar maňa diýsat ya. Ýöne kleyli. Dostsuz garaşyň bugün kısanam. Soňra geldik bugün biz bilen mehmançylykda Karakomski hem de Texnohozy. Gelen üçin sag bolun köp. Durmuşumda näme ütköşklük var bir aýtsaňyz. Käbirler. Kendi weş Bir hili magazin açsak bolupsyňyz ýa-da açypsyňyz. O Texnohozy Store nesip bolsa ýakyn işläp başlaýar. Şu video çykgança eýem işine başlar. Bu reklam. Bu zeminne patwarla aşap düşün ýerinde ullugan har problem Texnohozy. iPhone'um var, Samsung'um var, Redmi'de var, Xiaomi'de var, umuman iPhone'u satdyňmy? Ha. iPhone Tabyşyny. Polçukada mı Karavkada yerde valyatda. Pat polun satylýar. Indiki bölme kim çağırmamı sevmezseniz komentarlarda belli geçin hoşuna men de Samsung sorularını bazı komentarlarda belli sizinkiler ulanır aşağıdan açacağısınız ýazyp. Galy şu ýerlerde bir ýerde video çykanlar. Şu taýda video öňkü 4 saat görmek üçin şu taýda bular basyp bilersiň berdenim maňa patpysatsa like näme de aýtdylar garaç. Aslam Samsung muzika gir. Geçen tap. Otawly tap. Dan. Ver. Indi näme diýjek? Tap ýene bir aýtmaýar bu kadar. ¿Y qué fue? Hiciste nada. Y tama chapa. Pasele. Rankin tankin tepe. ¿Y qué fue? Hakyky mene sen adam hakyky ýoktam siňer. Attam siňer. So. Aslam aýdym aýdasmy. Aslam aýdym aýdasmy.